Hemmäňe salam. Bu gün biz maşyn bazarda maşyn görüp ýörüs. Uje sagat 11 bolup gelýär. Men irden 7-de gelenim. Aýlanyp ýörün ýöne başyny çekmedim. Başyny şu wagt çekip otyryn. Iň soňunda paçti häzir gitjek öýe. Siz bolsa görersiňiz. Men maşynlary aýlanyşdyrdym, görüşdirdim. Laýk, kommentariý goýuň, dostlaryňyza paýlaşyň. Başlaýas onda. Ana, Lastoçka F10. Şu wagt açaryny aldym. Sebäbi açary jüge saljak, hemme zady yzarlaýar, karoç, men näme etsem öyle edýär. Geldim ýanyna. Açdy. Salonjyk. Pamyt sideniýe ba. Ýaman owadan. Setkajyklar ba. Gaty gowy komplektasiýasy serdiň. Ana kime gyzykly bolsa. Maşyn ýyl 2016. Gaty idealny sostoýaniýada saklanan. Serdiň nähili owadan. BMW BMW bolýar şu takýa. Probegini görýäs. Oh. 166388 görkezýär. Probeg. 200 müňe ýetenok. Gördüňiz näle owadan. Açyldyk. Klimat hemme zat. Näserdäňde. Prisos bardyr. Özi ýapýanyny görýäňmi? Alnyň şeýdip çyk. Şeýtdiň, özi ýapýar. Значит, gaty gowy komplektasiýada. Zawodskoý set bolýar. Gaty gowy görýän. Ha? Ýok, ha näse. Inte muňa pul ýok la. Idealny sostoýaniýada eken maşyn. Hiç hili çyzyk zat ýok. Gaty gowy. Arzuw edip ýörenler her biriňize nesip etsin şuny ýalçyk maşyn sürmek. Iň gyzykly ýeri baha 21 müň, motoram üç ýarymdyr. Ana Lexus 2019 biziň arzuw edýänimiz şu. Ýöne biz 21 isleýäs-de. Maşyn bir kapot çalşylan diýýär. Häzir win koduny goýjak. Elbetde pamyt sideniýe bar. Ana win kod çaşy. Uly monitor. Serediň oglanlar, ýaňky BMW-danam muny men has gowy görýän. Ha? Lexus. Bilemok. Men Lexusyň fanady. Bir kemi panorama däl. Baha ýöne 23 müň dollar. Gaty amatly baha bolanlar şu 23 müňe. Gaty amatly. Ynanaýyň. Bärde joystick zat hemme zat bar. Uly monitor. Elbetde sport rejim bar. Iň gowusy. Rul jaşyna serediň näle owadan şu. Arzuwym Pulçaşy. Bärde-de ýaňky BMW-nyňky ýaly hemme zat bardyr, ýöne prisoska ýok. Irki sidenýajyklaryna serediň. Ideal sostoýaniýada maşyn. Gowy seredilip, gowy saklanan maşynlygy bildirýär muň. Widno, mesele ýok. Şu maşynyň doly obzory meniň kanalymda bardyr. Görmedikler 2019 YS biz doly obzor etdik. Diskajyklaryna seredäýiň. Wid çözýär, mesele ýok. Gaty owadan. La bu zady özüniňki eken. Bu bagažnik. E gaty gowy saklapdyr serediň. Bagažnik arassa. Значит, maşyn gaty gowy saklap. Gumam ýok daşa. Olja Kinlex. 18 Highlander oglanlar. Radnoy ak. Degim ýok. Hemme zat özüniňki. Şuň diňe şu lobowy çalşylan diýýär. Häzir win koduny goýjak. Win kodda hökman suratda serederis. Radnoýam ak. Göreliň. Baha ýöne 25 müň dollar baha arzan däl. Probeg 112 müň geçen. Panorama elbetde. Serediň bulaň panoramasyny nähili owadan. Bütin açylýar, has owadan bolýar. Maşyn ideal sostoýaniýada edil şu wagda. Mada win kod. Şu aşakyny ýazyp çyk. Google-a goýýaňyz, öz çykarýar size. Elbetde setka, hemme zat ýöne bilýäňizmi? Ýaňky BMW-dan Highlander-a geçýän, BMW-dan Lexus-dan Highlander-yň elleýän welin, uje başga kaçestwalygy bildirýär Highlander-yň. Gowy Highlander, mesele ýok. Häzir muň geçen ýerine olar geçibem bilmez. Beýik, ýöne material, kaçestwa edilen material bar maşynyň. Lexus-yňky, BMW-nyňky bildirýär. Koja sady, uje başga zatlar. Fidi bar maşynyň, mesele ýok, idealnyja. Hemme zadam zawod. Laboýdan başga. Yes 350 ýene 2019 F Sport oglanlar. Ana şu F Sportdyr. Radnoý ak, degim ýok. Aýrabaklaryň hemmesi ýerinde. Maşynyň bahasam 29 müň dollar. F Sporty Nada win kod görüň. Baha arzan däl. Family diýeni hemme zat bar bärde Mark Levinson audio sistema elbetde. Ýöne bu F Sport. Indi sportiwny sary. Ýöreýşi eýleki Lexus'dan has gowrak bolup biler. Barlap görmeli. Aýratyn obzor alyp şuny. Nälik görýäňiz? Içi zady gaty bir üýtgänok. Bir ruluň Bärler üýtgeýän ekeni. Edil bärlere şol bir zat. Ýaňky bilen deňeşdireňde bärde eksport znaçok. Onda-da joystick, to есть sensor dara joystick da bu sensor. Ýaňkyda joystick diýdim öýdýän. Podogref, hemme zat bar, klimat. Ruly sowadýan, gazdyrýan. Sidenýalaryna gyzyl. Men pikirlenýän F-Sport alardymmy ýa YS-iň prostoýyny alardymmy? Şu wagt pikirlenip otyryn. Siz haýsyny alardyňyz? F-Sportmy? Şuň ýaly gyzyl salon ýa-da ýaňky ýalakmy? Maşyn idealnyja sostoýaniýada hiç mesele ýok. Sport Lexus sport maşyn bolup bilermi oglanlar? Ýazyň. Öňi üýtgeýän ekeni. Öňki. Serediň oglanlar näme tapdym. Gara palta. Üç ýarym motor. Lýuk bar. Ýöne baha-da bar. Serediň maşyn sostoýaniýasyna. Gaty erbet idealny saklanan. Serediň. Zaşitany aýyrdym günden. Serediň torpeda. Arassaja. Start stop elbetde. Gaty gowy zat. Mebel sene serediň. Eski sidenýalary. Gaty idealny sostoýaniýada saklanan. Reňkam gaty owadan oglanlar serediň bir hili garada gögi sämi bir hili gaty owadan oglan. Hiç çaşyna seredäýiň oglanlar muň. Gaty owadan gördüm şuny. Bazara gelşime gözüme düşdi. Häli birinji bir kruk aýlanýan-da bazara gelip. Şonda gün göze düşdi. Aýnalar özüniňki zawod. Iň gowy zadam üç ýarym şu. Hiç çaşa Ana. Buna motorçugy üç ýarymlyk. Baha-da. 12500 dollar. Probegam 100 müň geçen şuň. Bu gün bazarda şuň ýaly Siennalar gaty köp. 2002-nji ýyl Sienna 6250 dollar diýýär. Gaty kän şuň ýaly Siennalar XLS zady bar. Has owadanam bar eken häzir. Görkezjek. Maşyn degimi ýok diýýär, sostoýaniýada erbet däl. Sidenýalar arassa. Elden çykyp gitdi, bazara köpräk aýlanmaly. Video aljak bolsun. Şunu aljak. Diskaçygyny zawodskoý öz diskyny bolsaň has gowy bolýar. Şeýdip gowy edip alaýyn yssy düşmäkä. Dut Camry 2003 prostoy LS 6600 dollar diýýär. Şunu alşyk size. Çaşyna. Diskasýany biram gelişen olsun. Eleki broşka ya diskasyny çalşýan diýilýän bolýar. Siena 2002 baha 7000 dollar diýýär. Laboýuna çenli özi diýýär. Hemme zat arassaja. Degim ýok diýýär. Degim tapsaň gön 1000 dollar skidka diýýär. Ana söwda näle edilýär. Maşyn arassaja. Ýene şuň şu disklary da disklaryny öz zawodskoý disklary bolmaly şuň. Häzir tapsam görkezjek. Bu Siena känelipdir, buna bazarda bilemok. Häzir görüşdireris galanynam. Runner 3-4-lük 2002 ýyly. Kem tapsaňyz göni skidka diýýär. 8100 dollar diýýär baha. Runner soraýanlar üçin. Ana. Polny privod. Çölüň karoly ogly. Maşyn çöle balyga awa. Vurdurmaly. Vurdurylýan ýer bar bolsa. Video owadan. Hiç çaşy bar özüne görä. Bärine. Şu radnoý kraska diýä, hemme zada radnoý diýä, şondan hiç zat etdirmedim. RX 2003. Üçlükdir bu. Şunu alak. Motor. 7800 dollar bahalaýarlar. Men häzir bärde bahalaýan bahalaryny aýdýan oglanlar skidka bardyr soň. Salon arassa. Çihol gowy oturyp ony baýana birazjyk. Sidenýer elbetde ýyly täze däl oglanlar. Ýöne Kän soraýaňyz şu maşyn. Aýratyn obzor bolun. Aýratyn obzory hiç hil ellegenok. Şonuň üçin bazarda bu gün görkezeýin size. Kiçiräk obzor. Ondan soň uly obzor ederis. Baha beriň özüňiz. 18 Camry radnoy ak. Baha ýöne 15 müň dollar diýýär. Ana-da win kod. Win koduny gör diýdi-de, öwdi gaty erbet. Görüň muny win koduny. Radnoý ak, şondanam baha şungalak. Salon zat arassaja. Sidenýalar arassaja. Maşyn gaty idealny sostoýaniýada. Ýöne şoňa görä bahasy bar-da. Sidenýalar. No, şuny alçyk. Nomerini goýjak, habarlaşyň eýesi bilen. Bärräk soraberiň. Göwnüňize ýaramasa edil radnoý ak zat gerek bolsa. Nissan Sentra garadan aga öwrülen 7500 dollar bahasy bar. 2019 ýylam. Ana probeg açyk dur. Köpüňiz probeg ýazaýyň diýýäňiz-de. Maşynyň eýesi ýok ýa açary ýok bolup bilýär. No. Açar açmasaň probegi görüp bolanok. Özüňiz baha beriň. Arzanrak ýyl täze maşyn Nissan. Siena 2009 bahada 8,5. Ama maşyn sostoýaniyası. Sidenýa prostoý, mata. Komplektasiýa da prostoýdy. Kireý edilen zada meňzänok be. Şa kireý edilsek wapşe zaýlanýar. Hiç ýerem degme ýok diýen maşynda. Şu bazarda diýilýän bahadan bäräk sorabermelidir. Oglanlar, gyzlar. Maşyn arkaýyn. Obzor eden awjymyz. Bazara çykarypdyrlar muny. Hiç çaşyk o muňa hapaç eken bu at ýöne. Bahana bilýäňiz. Nomerini hem goýarys. Bu da salon. Duta bulan şunu men öň aldymmykam diýen, ýöne bu başga ekeni. Öňki başga. Baha 9750 dollar diýýär. Gaty idealny sostoýaniýada maşyn. Serediň, öňki eýesi gyssanyp satyp berdi olam şo satan bolmagy ahmal. Maşyn gaty gowy. Gaty gowy widi bar. Diskaçyklara serediň ha. Salon idealny sostoýaniýada, özem zawodskoý kožasy. Üns berýäňizmi? Zawodskoý koža. Значит, kireý edilen däldir maşyn. 100% bolmasa ýyrtylýar. Lexus'dan soň du tawlaňa seredýän welin başga bir hili o. Serediň wiçaşyna. 20 Highlander oglanlar serediň. Ryž salon, muň sar salonyna seredäýiň-de, nähili owadan. Gaty owadan ogul-ow. Hä, näçe ryž salon gymmat bolýar. Owadan serediň. Şu reňk gaty owadan. Lýuk çalyşma. Setkamyz bar. Lavin kod 2020-iň 8-nji aýy. Arka sidenýalar idealny sostoýaniýada. Maşyn gaty idealny sostoýaniýada. Hiç hili barmagyňa ýygy zat diýen zadam ýokda. Düşünýäňizmi? Arassaja özem bitewi sidenýa. Bulaň aýry sidenýasy hem gelýän bolmaly. Maşyn owadan wid bar. Limited komplektasiýada. Ýöne panorama däl bir. Panorama bolan bolsa wapşe idealny bolýar. Gaty arassa. Ýöne baha-da bar-da 28 müň diýýär. Maşyn widi gaty owadan diskalar gowudan gelişipdir. Baha beriň özüňiz. Gaty gowy mark gözleýänler üçin twin turbo motor iki ýarymlyk uly porşun gitýär diýýär. Karoçe üçlüge oturtýar diýýär. Üç ýarymlyk ýalak görýär diýýär. Has gowy düşünýänler ýazyň. Ýöne gaty idealny men hem ýaly mark göremok. Idealny saklanan. Baha 6,5 müň dollar. Marka 6,5 müň dollar. Degýärmi, degenokmy ýazyň hökman suratda. Bu zatlara zawodskoý bolmaly. Eý bu gaty gowy saklanypdyr. Darlar gaty eredijäni saklanypdyr. Oňarypdyrlarmy soň? Serediň. Ana idealny mark, edil markyň fanatlary bar bolsa siz üçin bu maşyn. Dawajygam edeli muny. Gülşetile serede. Indi motory görkezeýin size. Has gowy düşünýänler. Aýdyň. Näme üýtgeşik bar şu ýerde? Obyçny Markdan. Motora serediň men twin turbo diýdim o Taurus diýdi-de. Her kim gelibem soraýar. Gaty üýtgeşik gelýär diýýär. Şu motor seredeňde bildirýän bolmaly uly bolup. Porşun uly dara. Dut Camry lýukluja 2005 degim ýok hemme zat radnoý baha ýöne 9250 dollar baha gymmatrak gymmatrak diýýän sebäbi näme prostoý lýukly ýöne mata salon Öňki wideolarda aýdypdym size, Leseriňem lýuklusy gelýär diýip. Ana şu. Galanam özüňiz baha beriň. Dut Camry, dut Avalon, babçika bizde gymmat bolýar ýöne gaty idealny sostoýaniýada eken serediň. Keçelerini ýalpyldap çykyp dur, hiç hili zat ýok. Bir maşyna seredýäň-ä bildirýär-de gaty gowy saklanandygy. Serediň. Ýykma korobka diýilýändir şu. 500 skor gelýändir. Rulda zadyna serediň. Üns beriň. Elbetde gara birka gelýär bular. Gaty jan sostoýaniýada bolan ana şu diska diýdim. Diskaçy owadan. Maşyn gaty jan sostoýaniýada. Ýöne bahasyny özüňiz düşünşiň. Serediň ýanyp çyk durandyr. Faralar zatlar. Üçlük motordyr bu. Motorjygyna serediň. Gaty jan sostoýaniýada. Şeý diýip görkezeýin, has gowy düşünýänler degimini tanýar gün wideodan görende-de. Bäş jana geldiň aga. Corolla 12 reňk öwrülen, ýöne zawodskoý S-klass däl. Ýöne bildirmez ýaly edip öwrüpdirler. Zawodskoý däldigini hem içine gireňde bildirýär. S-klassyň ruly başga gelýändir. Telewizorjyk goýlan. Maşyn arassa sostoýaniýada. Erbetler. Bahada 7500 dollar. Özüňiz habarlaşyň ana eýesiniň nomeri aşakda durandyr. Jaňlaşyň bäri sorabermeli. Ýöne gowy öwrülipdir. S-klaska. Corolla'ň hiç aşağı ogly. Ha? Owadan maşyn söz ýok. Düşünşün. Owadan çek alaýyn onu. Öküz kelle. Snežka prostoý radnoýja hemme zady. Diskaja ýok şony ýa kalpakda. Prostoý öküz kelle. 7700 dollar diýýär. Şu rul aýrabak çykan pod kapoda çenli özi labowoýam özüniňki ýöne şu rul aýrabak çykan serediň. Onuň dokuzynjy aýy 2010 ýyly. Ýyly 2010, 2,5 motor. Ana taýdan. Her kim soraýar, bu bir çaşy bar. Maşyn erbet däl. Galanam ussaňyza diýip çykyp geldik görüň. Biri bar ýöne. Ýene bir Highlander Limited. Bu-da ryžy salon. Bular näme üçin çekdim gaty meňzeş ikisi. Bahalarda tapawut bar bunlardan Aventador reňk öwrülen. Bahalarda tapawut bar. Bu edilýänkälik elbetde lýuk çagaş. Ynha muň ýöne sidenýasy aýrydyr. Görýäňizmi? Ýaňky Highlander bilen deňeşdirseňiz. Ol bitewi sidenýa, bu aýry sidenýa. Gördüňizmi tapawudyny? Gaty gowy primer boldy da şu şu wagtda. Edeýin diýseňem edip bolmaýar. Edil ýaňky ýaly kryžyşy salon. Gaty gowy sostoýaniýada bu-da. Ýöne aýry. Siz haýsyny gowy görýäňiz? Şuň ýaly aýry bolsamy ýa mundan öňki Highlander ýaly bitewi bolsa gowy görýäňizmi? Maşyn gaty idealny sostoýaniýada. Baha-da 27500 dollar oglanlar. Ana şuň ýalyjyk. Widi ýöne gaty gowy maşynyň. Limited. Özüňiz na baha bermeli. Yzynda zadyna setka bardyr. Setkajyklary. Onuň haýsyny alasyňyz gelse özüňiz alýaňyz win koda seredip. 18 Highlander. Ryž salon, radnoý ak. 23 müň dollar diýýär baha. Degmem ýok wapşe. Häzir göreris biz ony. Win kodçugyny. Özüňiz görüň oglanlar. Bu da ana aýratyn sidenýasy, şularyň bitewi sidenýasy hem gelýändir. Serediň näli owadan öküz kelle oglanlar. Asman reňk. Gaty owadan gördüm. Baha 7500 diýýär. Ýöne ýyly 2007 we 2.4 Amerikankadyr bu, halyjy däldir. 2007 Amerikanka. Şu wagt gurup gidipdirler-de. Ine şundan salony. Salon arassa. Reňkli owadan. Owadan görünýär, asman reňk. Arassaça zada meňzeýär bu. Bu da XL ýöne mata salony muň. XL-iň birinji gezek mata salony gördüm. Karoçe, setka zat hemme zat bar, ýöne mata salon gidýär, klimadam bar, hemme zat. 7 2011 oglanlar. Arassaja. Prostoý, hiç zat edilmedik, hiç hili bezelmedik. Bir içinde telewizor bar ýaňky. Pionerjik. Başga hiç zat ýok. Nawitça başga. Prostoý 7-nji. Baha-da 2000 dollar. Özüňiz soň ylalaşyň. Ana şuň ýalyçyk. Sidenýalar. Maşyn arassaja. Ojuk bujuk bezejek diýseň, çykdajy etseň bolýar. Hatda üýtgeşik. Edil şu durşuna süremde-de bolýar diýseň, üýtgeşik çykdajy ýok. Aşakda nomerini goýdum. Habarlaşyň eýesi bilen. Geliş gelişdir. Hiç zat üýtgedilmedik. Prostoýja. Eski sidenýalar. Ýa şuň ýaly bir zat alyp bezesek bolýar. Garasyny şuň ýaly arzan tapyp bolsa bezemek üçin. Serediň onda 99 aşakda kerpiç durandyr o. 2004 ýyly baha 1750 diýýär. Arassaja zat. Torpedajykda çalaja bar ekeni. Ola mesele ýok, torpeda oňarýanlar öz daş edýär. Aşyň ýalçyk. Işigini açyp ýapylyşyna serediň. Çagajyk kaksa. Käbir Toyota'da bu ýapylýar. Nawi çaş maşyna. Söz ýok. Wit ba. Çalaja ýaňky torpedajygyna zat eden ýeri bar, onam mesele ýok. Oňarýanlar oňaryp berýär, plasmas oňarýanlar. Karina. Karina soranlar üçin. 94 ýyly 2750 dollar diýä baha. Bulan rul çalşylan bolmaly ýalňyşmasam men. Şunda açyk lýuk zat ýok. Avtomat korobka. Motor zat gowy diýä. Oh, Magic gar goýulan. Şunu alçak. Videoda hem arzan maşynlar hem gymmat maşynlar bolar. Ana gowja zat tapdym. 2 dörtlük Dut Camry islänler üçin. Snежка rodnoy. Bahada 6900 dollar. Hiç hil degim ýok. Arassaja diýe. 281 müň probek geçen. Gara birka, usilenli motor. Ruçnoýam 50. Ana oglanlar, maşyn gowy zada meňzeýär. Ana birkalar, hemme birkada ýerinde. Aşakda nomer, galan maglumat üçin hem habarlaşyň. Aýnalar radnoý. Sidenýam arassaja serdiň oglanlar. Şu wagt ýöne bar asly 7300 zat diýip otyr dost siz üçin skidka aldym. Soňky boljak bahasyny aýt diýip. Serdiň näme arassa keçelerine zadyna serdiň. Edil 2 dörtlük bolýar diýseňiz gaty arassa zat. 3 Serdiň. Gowja zat eken. Ana bäkjinde solan ýeri bar. Radnoý reňk bolansoň hiç zat etdirmändir, ondan soň uje oňam bahasyny aýyrdyp bolar-da, işik yzky işikde günde solan ýeri bar. Ol mesele, ony aýyryp bolýar. Bildirmez ýaly edip. Gowja zat eken oglanlar. Maşyn gowy, torpeda zadam abat. Koreýka dört dörtlük oglanlar. MK zawodskoý bahada 5000 dollar diýýär. Dört dörtlügiň nähili ýöreýşini siz bilýäňiz-ä uje. Ýyly ýöne 97. Awtomat korobka elbetde. Sidenýajyklaryny tikdirmeli, a tak salon gowy. Arassa torpeda zat plastmasslary. Sidenýalaryny özüňiz görýäňiz. Täzeden tikdirseň gül ýalak bolýar. Daş ýüzünde defekt zat ýok. Üýtgeşik. Setkajyk bar. Lýuk çagaş elbetde. Koreýka halaýanlar üçin. Ine arzanrak 4 dörtlük size. Infiniti 2002 ýyly baha 3800 dollar. Magic zat bar. Muny arzanjyk maşyn size. Kondisionerlije avtomat korobka, 3,5 motor. Boljak ýerini aýdandyryn oglanlar. Galanam eýesiniň nomeri aşakda. Habarlaşyň. Wiçaşy bar maşynyň, defekt zat göremok hiç hili. Salonam arassa. Gül ýaly zat. Corolla 2010 12-ä öwrülen şu. Baha-da soňky baha 6100 dollar. Iň soňky baha ol. Öwrülen, ýöne gowy öwrülipdir. Asly 11 ýyl oglanlar. Ýöne öwrülen. Maşyn asfižit edilen. Arassaja. Podstakannik, ana şuň ýalyçyk sostoýaniýada, salon arassa, mesele ýok. Serediň. Gowy zat. Men-ä gowy gördüm. Akkuratnyja. Gowy gurlupdyr. Baha-da arzan iň esasy. Nissan, o, Hiace-iň Nissan şul. Toyota Hiace bar, şoň Nissany. Iş üçin elbetde bu maşyn. Baha 4600 dollar diýýär. Şuňa çykat, nomerini gördüňiz. Içi şeýle. Ana. Kime gyzykly bolsa, kime gerek bolsa, radnoý ak kondisioner peji bar. Nissan Uragan diýilýär. 2.4 diýip ýazyp dur. Görüň özüňiz oglanlaryna. Şu maşyn. Kän soraýaňyz-a menden. Ýöne aslynda haýyş soraýaňyz, ýöne haýyşa deregine. Gara Titanic 2006 ýyly limited komplektasiýa. Arassaja. Sidenýalar arassa. Şunda açyk monitor goýupdyrlar. Zawodskoý setka. Gowy zatlar Titanic ýöne. Muna kod özüňiz oglanlar. Däne ýyrtylan ýerleri bar. Olary tikdirýäs, mesele ýok. Et esasy zat kuzow abat bolsa boldy. Gara owadan ya. Sen gara maşyn gowarýaňyzmy? Agam owadan bolýan, gara has owadan görýän. Serediň. Gaty jen sostoýaniýada. Boljak gelin. Öküz kelle üç ýarym oglanlar XL 2008 ýyly baha 7600 dollar diýýär. Serediň ana. Öýlen goýaram. Öýlen goýaram toý etmeli boldy. Boldy goýunjyk soýuň. Şu maşyn satylsa goýunjyk soýýas diýýär. Opel Vectra 1.6-lyk motor bolýar. 1700 dollar diýýär. Hiç çaşy bar. Gökçe akkuratynja kalpak goýlan. Disk däl. Labowy. Çat açypda. Ýöne bahardan. Mana şuny alçyk. Ýaman ysgaý daşary ýöne. Ýakyp gelýär. Disk çaşy bolsa has owadan bolýar. Akkuratynja boldy. Akça 15 2011 ýyly. Baha 2750 dollar diýýär. Oho. 15 sürýärdim men. Mokrusyny. Şuny açyk arzanjak zatlaram bar. Edil gaty arzan diýjekler, ýöne bolmaýany amatly. Reňkam bir üýtgeşik aw bula süýt reňk ak. Süýt gaýmak reňk bolýar, şoň ýaly. Ne gowja eken maşyn. Sienna 2011 radnoý ak. Baha 12,5 müň dollar diýýär. Ana win kod. Görüň özüňiz. Arassa zada meňzeýär maşyn. Gyraçyklaryny paket tutupdyrlar görýäňmi? Daýlan bazar. Degimsizje maşyn. Paketiň özi açylýar. Adam yzky salon. Bu da yzy. Arassaja sidenýalar kre zada edilen zada meňzänok bu. Ýok ýok, prostoýja. Şuny açyk krugowoý obzor. Galandan eýesi bilen habarlaşaýyň. Näme soragyňyz bolsa. Widi bar maşynyň söz ýok. Akkuratnyja edilipdir. Duta bolan radnoý ak degim ýok diýä. Bahada 8000 dollar. Goja zat ekende setkajyk bar. Serediň nähili arassa saklanan zatlar meloç. Nomer aşakda goýjak. Widi bar maşynyň. Essalama. Gowmy adam otmy? Gaty gymmat bu maşyn. Gowkene, gowjana düşdi tawla. Rekam radnoy. 8-e diýä. Alalmy şuny? RX 2000 üçlük motor. Baha 8000 dollar diýär. Serediň. Arassaça saklanan. Kän soralýan maşyn şu wagt şu RX-le. Hemä baha amatly, hemem hemmerik bolýar. Bärler tikilipdir. Bär tikilmedik. Eski sidenýalar radno. Şuň alçyňyna. Şu wagt bir zadyna barlap otyrlar. Aşakda nomer arkaýyn habarlaşyň. Bu-da bagažnik. Ine oglanlar, şuň ýalak wideo boldy. Bazar sowulyp başlady. Oglanlar geldi maşyn almana. Şu wagt maşyn görüp berjek bolýar. Laýk kommentariýajyk goýuň dostlar bilen paýlaşyň janyňyz sag bolsun salamat bolar iň esasy zat şol göwnüňize ýarandyr pikir edýän bazar sowuldyça bizem ýöräp barýas.